Şuňlar ýurt boýunça müňlerçe adam bankomatlaryň öňünde ýygnaňar. Soňky ýyllarda ýarym boş bankomatlaryň öňündäki nowatlar tat getirmän gelýär. Ýöne şuňlar hadatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä bankomatlarda nowaty durýanlaryň sany epeslertipdir. Döwlet edaralarynyň we kärhanalarynyň işgärleri özlerine geçirilen aýlyklaryny nagdlaşdyrmaga tinançýarlar. 14-nji oktýabrda Liwap vilayatyndaky habarçymyz Türkmenistanyň Gündoğur sebetindäki häzirki ýagdaý barada şeýle gurrun berdi. Günüň dowamında bu nowatlar müň adama hatda ondan hem köp adama ýetýär. Bankomatlara salynýan pul diňe 200-250 adama niýetlenýär. Bu bolsa köne statistika göre 250 müň ilatly şäheri kanagatlandyrmaýar. Her kime pul gerek we her kim mümkin boldugyça gyýtgy wagtda pul almak isleýär. Şonuň üçin bankomatyň töweregindäki adamlaryň arasynda köplenç jedeller we nägilelikler dörýär. Käwagt hatda söwüşlere de baryp ýetýär. Şonuň üçin şeýle nowatlaryň gapdanynda polisiýa işgärleri nowaty durýarlar we gözegçilik edýärler. Ýöne käwagt ýagdaý şeýle bir dartgynlaşýar bilen adamlar polisiýada üns bermeýärler diýip habarçymyz aýdýar. Ol polisiýa işgärleriniň özleriniň hem beýle ýagdaýdan näýiledigini belleýär. Olaryň biri maňa her gezek dawa jenjel bolýandygyny, nowatlar sebäpli adamlaryň bir-birini gygyrýandygyny aýtdy. Urşýarlar, hapa söwünýärler, bankomatlaryň töwereginde basabaslyk dörýär. Biz nädip bolsa-da olary köşeşdirmäge tinançýarys, emma bu hemişe netije bermeýär, adamlar gaharlanýar diýip habarçymyz yerli polisiýa işgärine talgylanyp aýdýar. Habarçymyz bankomatlaryň töweregindäki nowatlaryň şuňlar köpelmegini zähmet hakynyň tölenmegi bilen düşündirdi. Şeýle de ol bankomatdan çekip bolýan puluň mukdarynyň çäklendirilmeginiň we bankomatlaryň boş durmagynyň kynçylyk döredýänligini belledi. Bu şertlerde bankomatlaryň öňündäki nowatlarda pul çekmek üçin täze düzgünler döreýär. Türkmenabatdaky bankomatlaryň öňünde nowatlara göni baryp durup bolmaýar. Nowata girmek üçin eýäm akşamdan hataba durmaly. Mysal üçin Gökbadarda 5 sany bankomat ýerleşýär. Bularyň hemmesine pul salynmasa-da käbiri hatda işlemese-de olaryň ýanynda nowatlaryň sanawyna gözegçilik edýän adam nowat çeker. Ol adam nowatyň sanawyna goşmak üçin 1 manat alýar. Umuman aýdanynda beýle adam bir giýje 200 ýa 300 manat gazanýar. Bu täze düzgün beýleki bankomatlaryň öňünde hem bar. Bir tarapdan beýle adamlara ýüz tutup nowaty durmak bähwitli bolýar, sebäbi adamlar nowatyny ýitirmejekdiklerini bilýärler. Bolmasa pul çekmek üçin nowatyny 10 ýa-da 20 manada satýan adamlara ýüz tutmaly bolýarlar diýip habarçymyz aýdýar. Ol nowatlarda işsizleriň köpdigini, nowaty durup soňany başgalara satyp bu ýol bilen gazanç edýändiklerini hem belleýär. Türkmenabatyň bankomatlaryndaky uly nowatlar bilen ýagdaý owalarda ýa-da etrap merkezlerinde bankomatlara pulun asla salynmaýandygy hatam agyrlaşýar. Tutuş Liwap vilayatynyň ýaşaýjylary nakt pul üçin vilayet merkezi Türkmenabada barmagy mezbur bolýarlar. Käwagt olar öz gazançlaryny naktlaşdyrmak üçin küçüjek çagalary bilen giýjelerine garaşyp geçirýärler diýip habarçymyz belleýär. Resmi maglumatlara görä Liwap vilayatynda jemi 446 bankomat ýerleşýär. Şu aýda türkmen banklary nowatlary tertipleşdirmek maksady bilen bankomatlaryň öňündäki nowaty durmak üçin talon almak düzgünlüğini girdipdi. Ýurdun häkimetleri bankomatlarda pulun ýetmezçiligi ýaly ykdysady meseleler barada resmi düşündürüş bermeýärler. Oktýabr aýynyň başynda Daýhan bankynyň başlygy Islam Artekow işinden boşadyldy. Iň uly döwlet bankynyň başlygynyň işden aýrylmagynyň mali krizisi bilen näme derejede baglydygy belli däl, muňa resmi düşündürüş bolmandy. Ýurtda bar bolan bankomatlaryň ýarsyna golaý Daýhan banka degişli bankyň çykaran plastik kartlarynyň eýleriniň sany ýarym million adamdan geçer. Merkezi bankyň habaryna görä ýurtda bary ýogy 2118 sany bankomat bar. Olaryň köpüsi 460 sanysy Aşgabatda ýerleşýär. Iň az sanly bankomat Daşowda degişli. Bu ýerde diňe 286 bankomat bar. Ýurduň banklary jemi 4 million 300 müňden gowrak plastik kartyny çykarypdyr. Türkmenistanda pul naktlaşdyrmakdaky kynçylyklar aýlyklaryň we pensiýalaryň nakt däl usuluna köpçülikliğin geçenden soň başlandy. Ýurdun häkimetleri meseleniň möçberini boyun almagyň ýerine ilata batyş etmek we bankomatlary ýok etmek ýaly çäreler bilen çemeleşýärler.